Olar eke şu günki gün şi ýarymedan diýip duran zady bir milli bir türkmeniň mala hem öz bir tertibi diýip düşünsin. Ýa-da ýok, nauzbilla muňa eger sen şeý diýip aýtsaň-da şu dogry däl. O näme diýjek öwräkde men aýdaýyn şunda nagadar muşkilatlar bar, nagadar munkeratlar bar şunda. Eger sen şefagat bir türkmen iliň bir öz bir milli bir adaty, bir türkmen milletiniň bir goýlan tertibi, gapy-gapy barmaz üçin, habar almaz üçin bir zat diýip täwil etseň-de, şu suratynda-da şu dogry däl, eger sen diýseň şuňa bedgat diýilmeýär, şu suratynda bolanda. Emma gynansak-da şu wagt şu ýa Ramazanda labasy şer'i geýdiripdirler. Şuňa-da bir hudut belläpdirler. Muny sogap bilip durlar nagadar ýerlerde. Hatda täzeden bäri serahatyn aýtýarlar, her bir gapa, men ýa-da ikolajygym eşitdim, şu Kümüşdepede eşitdim, şeý diýip aýtýarlar diýip. Men-de gitdim bolsam diýýär. Näçä gitdiň? Ýedi gapa bardym. Her kim ýedi gapy, şu gyk-çyk edip beren jamaatlaryň yzyna düşüp, o gapdan o gapa, o gapdan ýedi gapa barsaň, onda tamam günäleň bozulýar diýip aýtdy diýip. Biz oňa gynasak-da şu wagt ýarymezanda bir labasy şer'i geýdirilipdir. Ki bir şerigatda ýok zady ba bilip, dogry bilip, oşoňundan näme? Sogap gantama. Imam Malik rahmetullahi aleyh, o garny evveldäki ýaşan adamlar. Sale 93-nji ýylda dünýä gelipdir. 179-njy dünýeden giden adam. O şi bir zady, ýok zady sogap bilip etmeklik hakynda aýtýar. Näme diýipdir? Men ahdese fi hadhihi umma şeý'en. Her kim şi ummatda bir zat döretse sogap diýip Bir zat dörese şol barahym şondan barahym Hudaý Taala razy diýip, şerigatyň hokmy diýip, Men ahdese fi hadihil umme şeý'en. Her kim şu ummatda bir zady döretse, bimana dini ybadat, lem yekun aleýha selefuha. Ki geçen ummatda ýok zatmyş diýip sogap diýilýän zat, faqad za'ama enne Rasulullahi sallallahu aleyhi ve sellem khana rasala. Rasala. Onda şol adam güman edigli ki pygamber nauzbillah şerigata hyýanat edipdir diýip. Ki pygamber bilmäpdir şuň sogaplygyny, sen jedid bir zat döredip dursuň nauzbilla, şu sogap diýip, pygamber sen nauzbilla haýyn diýip aýtdygyň diýip Hudaý saklasyn. Otam şu taýdan derhal surat şuny ýarym edany eger sen türkmeniň öz adaty diýip etseň-de, ýa gynansak-da şu labas şeri geýdirip şu suratdan sogap diýip etseň-de, derhal surat set derse şu emel bar ahym biziň aramyzda bolup duran zat, set derse bu günäkärçilik. O nädip günäkärçilik? Göze görünip duran zatlar bolsa, eger weçhe dini geýdirilmese, weçhe dini geýdirilse setderset günä. Çünki şerigatda ýok zat. Muny sogap ba, ýedi gapa aýlansaň eneden dogma bolýaň, falan bolýaň. O suratynda bolan setderset batyl zat. Ýok, fakat biz türkmen gowumyň öz adaty diýip etjek da biz şuny. Biz ony din diýip dedemzak, diýanat diýip dedemzak. Fakat türkmen gowumyň öz adaty diýip, öz adaty diýip edeňde-de, setderse şu bolup duran zady ki jamada bolupdy günäkärçilik. O näme diýip, barda oky sen. Otuzdanjy aýat, 31-nji aýat, Sure-i Nur. Kul lil mu'minine yaguddu min absarihim Eý Resul Huda aýt imanly erkek adamlara Ýaguddu min absarihim namährem görenlerinde gözlerini oklasynlar, namährem gözläp durmasynlar. We kul lil mu'minati ýagzuzna min absarihinne Eý Resuly Huda imanly zenanalara aýt, olar-da erkek adamlary namähremleri gözläp durmasynlar. Şular erkegi sen görüp durun jamada. Her erkek şidlerde goşulyrmy ýa goşulgyl dälmi? Goşulgyl-la şeýdämi? Gyzla, erkekle, zatla. Serahatan Kurana ters ýani. Ýani setlersiz Kurana ters goşulyp duran zat. Her erkek goşulyşyp, o gapdan o gapa, o gapdan o gapa, setlersiz baragyň haram işleýän bolup duran zat ýene. Ondan sonra da bir adam şaýat diýsin, nähop biz bir jemaat dogrulajak, biz bir jemaat dogrulajak ki içinde erkek heleý bolmasyn. Biz erkek bolup barjak. Ýene de Kurana ters bolýar. O näme diýip? Şon sen gapydan baraňda gapa girjek bolsaň, awala ejaza alyp girmeli. Biriniň sen öýüne girjek bolsaň, pygamber aýdypdyr, üç tarap gapyny kakmaly, sünnetçi. Bolmasa yzyňa urup gaýtmaly. Emma bu taýda gapy kakmak-da ýok, zat-da ýok. Diwardan bolsun, ondan bolsun, şodur sen gyýyk diýip baryp girýärler. Bu merhele evvel näme bolýar? Ýatan adam bar, meriz adam bar, muzahmet ijat bolýar. Bu bir gürrüň. Ikilenjiden ne aňyrdan hanawada ikotada du. Ola-da Hudaý bilen pygamber hökmünden habary ýok. O näme? Heleý erkek garşy hanawada çykýar gyzlary, zatlary dahyl çykýarlar. O bu tarapdan erkekler gelip durlar. 53-nji aýat Sureýe Ahzaba barda oky. Wa iza sa'altumuhunna mata'a fas'aluhunna min wara'i hijab. Ey pygamberiň ýaranlary, pygamberiň zenanlaryndan bir zat, bir zat soramaly bolsaňyz, Fes'eluhunne min wara'i hijab perdäň yzyndan soraň diýipdir. Biziň türkmeniň arasynda ýok zady. Heli erkek rahat garşy garşy dullar dogruja Hudaý Taalanyň Kurandaky aýdan zadyna ters. Bu bir gürrüň. Ondan sonra-da şuň özi bir now-i bagyşlaň ha, bir now-i gedaýy daşy. Näme üçin öýlenilýär? Näme üçin öýlenilýär? Taňryýalkasyn üçin öýlenilýärmi? Ýok, bir zat gazanjak-da. Obaň dilewarrak, takyrdawragyny, wazzagragyny, wazzagy bilýän däl näme bilen, şo gyzçy gezip ýören ragyny üýşürýärler, dört-bäş nefer, ýöri, näme şu gije bir zat gazanmaly. Pygamberimiz dilemeklik näçe adama halal? Üç adama dilemeklik halal diýipdir. Galan adama dilemek dogry däl. O-da dilejek dogan şerigatyň ugrunda dilemeli. Bir adam bar, werşikes bolupdyr. Wagam werşikes bolupdyr da, baryp oňa muňa şeýle bir ýagdaý ete. Bir adam bar, sen güni geçenak. Bir dilejek dogan şerigatyň ugrunda dilemeli. Bir adam bar, werşikes bolupdyr. Wagam werşikes bolupdyr da, baryp oňa muňa şeýle bir ýagdaý ete. Bir adam bar, sen güni geçenak. Bir adama boýnuna gan düşüpdir Hudaý saklasyn, diýet düşüpdir. Şol adamlara ondan bilen dilemeklige ejaza bar. Emma bu kende barypdy barak hemin toýly bir obaň bir latlutlary kesen namaz okaýanlygy-da belli däl. Nagadar wagtlarda şol adamlara baryp daraşyp şu gapyňdan onuň munuň gapysyna baryp dilemeklikden çyn barly hakygatynda aňyrsy aşa şoň. Bärde sen her nähili ýorsaň ýör aga. Hakykat pagat şony bir zat Üýşürjek bir zat pulja düşsün diýip etýärler. O soram oňa arasynda uruşda dawa soram, oňuşman gezip ýörler, o maňa az berdi, bu maňa kän berdi diýip. Onşa taýdan şol adamlar iki gapydan şeýdip gelýärler, şolara pul bermek dogry däl. Şo şerigata ters bolup berişleri, şerigatyň özüne ters. O gynansak-da näme bilýäňmi? Gözüm bilen gören zadym. Eşga siba der lebasy ulema. Ulema dä ola. Der lebasy ulema. Ulema dä ola. Ulema dä şolar zulema şolar zulema. Garaňkylyk olaňky. Ulema diýip şu ahun mollaň adyny bir telekeçilige bar ahun çeken adamlar bar. Biziň şu aýda jami türkmen saramyzda ahun molla etmat her zeýflenildir. Näme diýip? Biziň bet emelimizden Adamlar iba derlebas ulema, gözüm bilen gören adam, heli erkek goşulyşdyryp elinde-de bar mikrofon bir zat, ho ýarymezan aýtyp gezip ýör. Bu-da hamana ulema. Ulema däl o. Zulema şol adamlar. Ýalandan pygamberiň donuny meňzeş bir zady geýip, pygamberiň täjine meňzeş bir zady geýip, pygamberiň maňa sakgalyny egnine goýup, milleti bu täsifan näme edildi? Gomrahyýa çekildi. O pul bermeklik şol adamlara bar ahym gaty bir narahatçylyk ýaly. Sözüň gysgasy, şu ýarymyzan jelsele bar-a, dogruja şeýtanyň arzuwsy şu. Şeýtan lap öz aýtýan arzuwsyna ýetigir.